Iran demir adygyndaky Kirkuk şäherinde söwüşçiler polisiýanyň aňtyp gullugynyň edarasyna hüjüm etdi. Ýüze çykan o gaçlykda azyndan 5 adam öldü. Polisiýa gözegçiligi dol öz eline alýansa hüjümçileriň käbiri özlerini partlatdy. Wakany Azatlyk radiosynyň Irak gullugynyň habarçysy suraty almagy başardy. Ukrainanyň paýtagty Kiýewde sud demonstrantlaryň hökümet binasynyň girergelerini böwütlemegini toktatmaklary üçin höküm çykardy. Aktivistler hökümet edaralarynyň binalaryny ýurdun Ýewropa bilelesi bilen assosiasiýalalasyna gol goýmandygyna garşy protest hökmünde petikläpdi. Moskwada opozisiýa aktivistleri regional parlamentiň binasynyň öňünde ýürüş geçirip, Moskwa regiony boýunça açyk taýlawlaryň geçirilmegini talap etdiler. Bu çäre Moskwa taýlawlarynyň 2-nji ýyl dönümine gabatlanyp geçirildi. Opozisiýa şol taýlawlaryň galplaşdyrlandygyny öňe sürýär. Qazaqstanyň Astana şäherinde güýçli gar tupany sebäpli mektepler ýapyldy we uçur reisleri ýatyryldy. Yerli ýaşaýjylar howa şertleri sebäpli agaçlaryň we öýleriň uçuklarynyn gaçandygyny aýdýarlar. Siz Azatlyk radiosynyň sugunky täzirikleri bilen tanış bolduňuz.